bolmaz yaranlar. Manily goşky. Bir zaman hoş bolup ganimet diyorum. Dünýäniň wepaty bolmaz yaranlar. Gutulgan yok azal çeňinden görün. Jany da attın jan gutulmaz yaranlar. Dünýä owul berdi, galpdyr gallapdyr. Sargı şenmer bazı gäri kezzapdyr. Dünýä bir derýadyr, adam hubapdyr, hubap suwda baky almaz yaranlar. Meşgul sapar bolar, ölüm sapary. Wehime çok bolar köpdür gatary. Gaýtmazdyr sapary gelmez habary, bu sapara giden gelmez yaranlar. Dünýä yalançydyr, hırsyp öwetdir. Yalançyga bil baglamak kebetdir. Haramdyr, haram zady näketdir. Bir ähdi peýmanyna durmaz yaranlar. Mawtym uly. Dünýä panydyr pany. Hasrat mendilidir, ölümnüň käni. Bağırna mata adamnyň jany. Annan maşa mata bolmaz yaranlar.